diktatorun Yeketer oğlunun bedew üstünde oturan milli gahrymanyň sypatyny suratlandyrıp we görkezip bilmezligi Gurbanyguly Berdimuhammedowy uly alada goýýar. Ähli zat taýýar diýseňem boljak. İki diktatorun tagallasy bilen ýurdun ilaty, raýatlyk hukuklaryndan hem de özge pikirlik diýen düşünjelerden tutuşlugyny mahrum edilen bolsa, Türkmenistan dünýäde iň ýapyk kazan oran döwlete öwrüli. Emma geçen 12 ýylyň dowamynda diktatorun miras düşer ogly özüniň edermen we başarjan ýigitligini halkyň öňünde ýeke ýerde görkezen ýeri ýok. Sebäp ol atlary we itleri ýigrenýär hem de olardan gorkýar ýa-da gaty heder edýär. Onsoňam Serdar prezidentlige ýetmän atdan ýykylyp ölmeginden gaty howatyrlanýar. Şu sebäplere görä-de Lälik we Lellim ogul öz tohumynyň göz gowunjy bolan Serdar atasynyň pendini tutmakdan ýüze wurýar. Gurbanyguly bolsa iş ýüzünde halk maslahatynyň üstü bilen Serdara öz ornuny kanunlaşdyryp tapşyrmakçy bolýar. Ey ilahi emine adan yolu atlanalıyla